Musulman doganlar bugünkü dersimizde akide diýmek näme? Şo barada durup geçeriz. Derslerimizde köp aýdýas. İslam akidesi, musulmanyň akidesi, ýa bolmasa dogry akide, ýalňyş akide diýen sözi köp ulanýas. Käbir doganlarymyz düşünýär, käbirler düşünmeýär. Diýmek näme? Akide näme diýmek? Adalygadaky terminnäki manysy näme? İslam akidesi diýilende näme gözüne tutulýar? Dogry akide haýsy, ýalňyş akide haýsy? Akidany öwrenmeklik nä derejede ähmiýetli? Şular barada durup geçeriz bu dersimizde. Birinçisi musulman doganlar akide sözüniň manysy. Akide sözü arapça söz. Arap dilindäki ayn qaf dal söz kökünden emele gelen sözdür. Sözlükdäki manysy berkedip daňmak, gymyllamak ýaly birikdirmek, poçalamak, mäkämlemek ýaly näme manylary anladýar. Mysal üçin arap dilinde ýüpü dun edip daňmak sözü hem bu söz kökünden emele gelendir. Ýani ýüpü biri-birine berkedip baglamak anladýar. Adalygadaky manysy näme? Ýani terminologiýadaky manysy näme? Ýani insanyň içinde akide sözü näme manyda ulanylýar? Akide musulman doganlar inanç diýen manyda ulanylýar. Ýani bir kişiniň ýüregi bilen inanýan zatlaryny anlatmak üçin akide sözü ulanylýar. Mysal üçin bir kişiniň akidesi diýenmizde onuň inancı diýdiğimiz bolýar. Mysal üçin hristiýanlaryň hem özüne görä akidesi, ýani inancı bar, ýehudilaryň hem özlerine görä inancı bar, butparallaryň hem özlerine görä näme akidesi, inancı bar. Emma batyl, ýalňyş akide, şirk we küfür bolan akideler, inançlar bar. Edel şonuň ýaly musulman doganlar özüne musulman diýip ýören bidgatçy fırkalaryň hem özlerine görä akidesi, ýani inançlar bar. Emma hak bilen batyl bulaşdyranlyklar üçin näme diýär? Ýalňyş akideler bar diýär. Akideler ýalňyş diýär. Mysal üçin şigalar ýaly. Özüne musulman diýär, Allah inanýar diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ýasyýar, emma ýanyň bir sürü batyl zatlary goşup durlar akidelerini, inançlaryna. Sahabalary dilde diýerler we başga da şoňa meňzeş zatlary bar. Ýa bolmasa hariji tekfirjiler şuň kunada bar. Ýani ýarakda eşitdi al-Kaide diýdi we şoňa meňzeşler. Gurulasaň biz musulman diýär, biz hem Allah inanýar, Peygamber inanýar, Qur'an inanýar diýär. Emma inançlary batyl zada esaslanýar. Ýani inançlaryna bir sürü ýalňyş zatlary goşup durlar. Edil şonuň ýalakda mysal üçin ölelerden kömek dilemeli diýip ýören bid'atçy sowaplar bar. Bizim içimizde kän bar. Ölüden kömek dilemeli diýerler ýa başga bir şoňa meňzeş ýalňyş inançlary bar. Pirler gaýby bilýär diýär. Näme? Özlerine bularym sorasaň biz musulman diýär, Allah inanýar, Peygamber inanýar, Qur'ana inanýar diýär, ahirete inanýar diýerler, emma ýanyň bir sürü ýalňyş zatlary goşup durlar inançlaryny, akidelerini hak bilen batyl bulaşdyryp durlar. Diýmek musulman doganlar akide sözü diýmek nämeken? Inanç diýmek. Inanç. Bu bir kişiniň akidesi, inancı dogry hem bolup bilýär, ýalňyş hem bolup bilýär musulman doganlar. İkinci bilmeli adamız İslam akidesi. İslam akidesi diýende näme gözüne tutýar? İslam akidesi diýemizde nämeler girýär buň içine? Birinji bilen bellemeler musulman doganlar İslam akidesi diýilende Ähli sünnet we cemaatyň akidesi gözüne tutulýar. Ähli sünnet we cemaat näme diýmek? Kime diýilipdir, näme üçin diýilipdir? Giňişleýin bundan derslerimizde aýdyp geçdik. Kysgaça ýatlap geçdik. Peygamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň döwrüne öwreden islamyny, Qur'ana, sünnete laýyklykda, selef-i salihiniň, sahaba, tabi'in, etba'at tabi'iniň öwreden ilmine laýyklykda ýöredýän Peygamber sallallahu aleyhi we sellemiň goýup giden ýoluny ütkötmän bolşýar tutýan musulmanlara Ähli sünnet we cemaat diýilýär. Näme üçin Ähli sünnet we cemaat? Ähli sünnet we cemaat diýdiler çünki bir sürü bid'at firkalar bar. Peygamber sallallahu aleyhi we sellem habar berýär hadislerinde. Käbirleri Peygamber sallallahu aleyhi we sellemiň dünýäden gaýdandan soň gide çykyp başladylar. Ondan soň has köpeller şu döwürde hasan köp. Özlerini musulman diýip gören bir sürü dine täze zatlary goşýan firkalar bar, bid'at firkalar. Şol batyl ýollardy bid'at firkalardan hak ýolda ýöreýän, hakyky Peygamber sallallahu aleyhi we sellemiň ýoluny tutýan musulmanlary aýyrmak üçin näme diýilene şol Ähli sünnet we cemaat akidada, amalla, inançda Peygamberimiziň izinden gidýänler, bular bolsa ähli bid'at, ýani ýoldan adan ters akymlar diýen manyda Ähli sünnet we cemaat ady adalga ulanylýar. Diýdik, İslam akidesi diýilende Ähli sünnet we cemaatyň akidesi gözüne tutulýar. Şu wal mysal üçin bir kitap çagyssaňyz, daşary ýurtda kitap satyn almak üçin dini kitap satýan. Bir sürü kitap bar. Daşyny İslam akidesi, owadan edip ýazypdyrlar, gyl çaýlan harfler bilen, owadan nat bezap, aňyruji hili ýokary kitap çykarypdyrlar, üstünde İslam akidesi diýip dur. Emma içini açyp okuýan İslam akidesi de batyl zatlar içine goýupdyrlar. Ya şiýgalanky, ya harijilanky
Ya bolmasa ýa-ni bidatçy soplanky, oşaňa meňdeşleň özleriniň düzen zatlaryny islam akidesi diýip goýup durlar. Haýsy akida dogry, haýsy ýalňyş bilmeýän adam gidýärde daşyny görýär, owadan gyzyl çaýlan islam akidesi diýip ýazypdyr. Hawa islam akidesi gidýärde alýa göni. Bilmänem näme şonu okap şu taýdan ýalňyş zatlar öwrenýär. Ya bolmasa şefaati inkar edip görenler, kabr adabyny inkar edip görenler, oşaňa meňdeşler sana bermeli. Hemmesi öz ýanlarynyň öz inançlaryny islam akidesi diýip ýörler. Emma dogry akida islam akide diýilene haýsy musulmanlar? Ähli sünnet we cemaatın akidesi, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin selef-i salihinin ýoly, şolon akidesi diýmek. Peygamberimiziň öwrüden ýoly, şolon tutan ýoly diýmek ähli sünnet we cemaat. Çünki ähli sünnetin ýoly musulmanlar Allah Taala'nın hak dini islamyň özü. Bu akide musulmanlar en haýyrly insanlar bolan sahabalaryň, tabiinleriň, etba'at tabiinleriň, dört mezhep imamlarynyň selef-i salihinin akidesi. Olar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden öwrendiler, soň özünden soňraky nesillere näme ýetirdiler. Diýmek näme musulmanlar İslam akidesi diýilende dengdir ähli sünnet we cemaatın akidesi diýip düşünmeli. İslam akidesiniň esasy näme? İslam akidesiniň esasy näme? Musulmanlar İslam akidesiniň esasy imanyň 6 şerti. Yani bir binany ayakta tutýan 4 san, 5 san, 6 san ayak bolsa, galan zatlar soňra gelýär. İslam akidesiniň hem sütüni esasy imanyň 6 şertine esaslanýar. Ol hem Allah Taala iman etmek, feriştelere iman etmek, kitaplara iman etmek, peygamberlere iman etmek, ahiret gününe iman etmek, kadara, yani hayrın ve şerrin Allah Taala'dan gelýändigine inanmak. Näşulry diýilýär imanyň 6 şerti. İslam akidesiniň esasy birinji öwredýän zady imanyň 6 şerti. Diňe şundan ibaretmi? Ýok. Muňa goşmaça bir musulmanyň inanmaklygy zerur bolan inanç meseleler hem akida ilminiň içine girýär. İnanç ilminiň näme içine girýär. İslam akidesiniň musulman doganlar ähli sünnet we cemaat tarapyndan kabul edilen başga da atlary bar. Akida manida sözler bar. Bul aýtjak sözlerimizi ulamalar kitap ýazypdyrlar, adyna şol atlarda gypdyrlar. Kitaplarymyzda näme? Akida manida sözler hökümne şolary aýdyp geçýärler. Misal üçin tawhid hem diýilýär. Tawhid, yani la ilahe illallah. Haçanna tawhid diýilende näme düşünmeli biz musulmanyň inancı akidesi. Köp ulamalar kitap ýazypdyr, adyna Kitab-ı Tawhid diýipdir. Yani Allah Taala'nın birlemek kitabı. Allah Taala'nın tawhidine uğradypdyr, dogry inancı uğradypdyr we adyna Kitab-ı Tawhid diýipdir. Ýene de as-sunnah, İmam Ahmed'in as-sunnati ýalakka, yani sünnet berdak sünnet mustahap bolan sünnetler manisinde däl, dinin asly we esasy manisinde, Peygamberimiň öwreden dini manisinde as-sunnah sünnet diýipdirler. Ýene usulud-din, dinin asly. Fiqhul akbar, İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin kitabı Fiqhul akbar, ilmul fiqh diýip adlandyrypdyr we musulmanlaryň akidesini ýazyp. Eş-şeri'a, İmam al-Ajurrinki ýalakka, şeriat diýip adlandyrypdyr. Eş-şeri'a musulmanyň inancı manisinde. I'tiqad hem diýilýär, we iman hem diýilýär. Käbir ulamalar kitap ýazypdyr, Kitabul İman diýipdir adyna, we içinde musulmanyň akidesini inançyny düşünür. Demek musulmanlar akida, iman, tawhid, i'tiqad ýaly sözleriň hemmesi musulmanyň inancı, akidesi manida ulanylýar.